Salam. Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde siziň ähli jaňyzy hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkiýe döwletine wiza baradaky habarlarymyzy paýlaşmagy dowam edýäris. Bugünkü video habarymyzy maşgala wizasy üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny ýetirýäris. Siz öňkü wiza baradaky habarlary tamaşa eden bolsaňyz, onda eýýäm siz zähmet wizasy, fiýahatçylyk wizasy we biznes wizasy baradaky maglumatlary eýesiňiz. Biz wiza baradaky her gepleşigimizde şol bir zatlary gaýtalamazlyk üçin wizanyň bahasy we beýleki maglumatlary täzeden aýdyp geçemizok. Şol sebäpli öňkü habarlarymyza hem tamaşa etmeyi unutmaň. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa maşgala wizasy üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny belläp geçelim. Azından 2 aylyk möhleti bolan daşary ýurt pasporty, ýagny zagran we nüfusy. Pasport nüfuslary, içerki pasportyň 1, 3, 5, 9 we 32-nji sahypalarynyň nüfuslary. Daşary ýurt pasportynyň baş sahypasynyň nüfusy. 2 sany biometrik surat, 5-6 ölçegde, arkasy ak fon, täze we soň 6 ay içinde düşülen bolmalylar. Türkçe siyahat ve sağlık ihtiyaçlandırışı, COVID-19 kepilligi, nikah şahadatnamasy, maşgala şahadatnamasy. Nikah Türkmenistan'a geçirilen bolsa, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan tasdiklanan nikah şahadatnamasynyň göçürmesi we terjimesi. Türkiýe döwletli raýaty ýollaşyndan razylyk haty. Öň Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz, ýaşaýan ýeriňizi görkezýän resmi nama, wiza tölegi ve getaway hyzmat tölegi. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger bu sanalan resmi namalary Türkiýeden almaly bolsaňyz, onda bu resmi namalaryň terjimesi üçin Atavatan terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Bu resmi namalary Türkmenistandan alýan bolsaňyz, onda makur hyzmat terjime merkeziniň terjime hyzmatlary size garaşýar. Mehriban müştaklarymyz, indiki gepleşiklerimizi beýleki wiza görnüşleri baradaky maglumatlar hem ýetirir. Şol sebäpli kanalymyza agza bolmagy we jaňjaga düwmejigine basmagy unutmaň. Bu maglumatlary gözleýän dost ýarlaryňyz bolup biler. Şol sebäpli paýlaşmagy hem unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.